Dayxanlar ekrançylyk suwlarynyň ýetmezçiliginden şikayet edýär. Sakarçagy etrawynyň oba ýerlerine dayxanlar ekrançylyk suwlarynyň ýetmezçiligi bilen ýüzbeýiz bolýarlar. Çetki obalarda suw üçinçiligi suw daşaýjy ýükloglar arkaly ýola goýulýar. Mary sebitiniň şäher ýaşaýjylary bolsa agyz suwunyň hilinden we sagatlaýyn üpçün edilmeginden şikayet edýärler. Bular barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 29 sentýabrda sebitden habar berdi. Sakarçagy dayxanlar oba ýerlerine ekrançylyk suwlarynyň üstüne adamlaryň arasyna dawa jenjelleriň ýüze çykýanyny aýdýarlar. Dayxanlar tas biri-biri bilen uruşup diýen ýaly ekrançylyk meýdanlaryny suwarýarlar. Her brigada üçin belli wagtlarda suw berilýär. Şol bellenen wagtda ekin meýdanlaryny suwaryp ýetişmeseň, enneki separaçyny ekinler suwsuz galýar diýip ýerli dayxanlar Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berýärler. Suw ýetmezçiligi ekrançylygy bökdüýär. Munyň bilen baglykda meselem şugundur ösürip ýetişdirýän marly dayxanlar şu ýyl ötüşiň pes bolanyny aýdýarlar. Sakarçagy etrawynyň şugundur meýdanlaryna kadaly göwürüş bolmady diýip bir dayxan Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Ýerli ýaşaýjylar munyň sebäbini suw we dökün ýetmezçiligi bilen düşündirýärler. Sebitiň ekrançylyk meýdanlaryna şugundur ekişine 2 ay ozal girişlipdi. Oba hujuluk hünärmenleri şugundur ekininden ennigan göwürüş almak üçin ekişiň ýa-ni göwürüş suwunyň tutulmalydygyny aýdýarlar. Her sapar arçynlara ýalwaryp käy halatlarda pul töläp ekinlerimizi suwarýar diýip dayxanlara aýdýarlar. Türkmen medeniýetyne görä şu ýyl Mary vilayatyna döwlet tawsyry boýunça 14.900 hektar meýdana şugundur ekildi we 200.000 tonna hasyl almak gödegine tutulýar. Ýöne suw ýetmezçiligi dayxanlary aladalandyrýar. Azatlyk radiosynyň habarçylary Türkmenistanyň esasy suw çeşmelerini, ýeri derýalarda we kanallarda suwuň derejesiniň şu ýyl hasy çekilendigini habar berip gelýärler. Mundan öňe aprel aýyna Azatlygyň habarçylary Amderýanyň Lewap welaýatynyň geçýän bölegine suwuň derejesiniň epesli aşaklanyny habar berdiler. Galy berse de iýulyň ortalaryna habarçylarymyz Garawum kanalynyň suwunyň çekilendigini habar berdiler. Bu habarlaryň arasyna häkimetler Garawum kanalynyň ýakasyna suw çykarjy nasoslaryň işini çäklendirip başladylar. Şeýlede iýulda Lewap welaýatynyň Saýat we Halaj etraplarynyň şalyçylary ekrançylyk suwlarynyň ýetmezçiligini alady bildirdiler. Ýöne bir ekrançylyk suwlarynyň ýetmezçiligi näleýsem şäher we oba ýerleriniň arasy agyz suwunyň üpçünçiligine hem bökdönçlükler ýüze çykýar. Çetki obalarda arasy agyz suw ýük taşaýjy ulaglar bilen üpçün edilýär. Suw taşıyan ýük ulaglary howuzlary doldurýarlar. Munyň üçin her tapar 200-300 manat möçberine çykdy jetmeli bolýar. Şol sebäpden köp sanly hojalyk guýu gazyp ýer astynan suw alýarlar. Ýöne ýer asty suwlaryň tagamy şor bolýar, içip bolmaýar. Yer asty suwlar köplenç arastaçylyk işlerine ýa-da mallary suw ýakmak üçin ulanylýar diýip bir oba ýaşaýjysy Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Yer asty suwlar bilen ekin meýdanlaryny suwarmaga çalışýan käbir hojalyklar şeýle suwlaryň ýerlere ziýan ýetirýändigini aýdýarlar. Türkmenistanyň döwlet ýetkiligine köpçüliklerin habar berişleri işleri ilatyň suw ýetmezçiligi, ekrançylyk we agyz suwlarynyň öpçünçiligine ýüze çykýan bökdönçlükler barada habar bermeýär. Maý aýyna ýurdun ýokary derejeli suw resmilerine prezident tarapyndan käýinç berildi. Sentýabrda Türkmenistanyň suw hojalygy baradaky döwlet komitetiniň başlygy we orunmasarlary täzelendi. Ýöne käýinçleriň we kadr çalşygynyň arasyna ilatyň duçar bolýan suw ýetmezçiligi aradan aýrylmaýar. Ekrançylyk suwlarynyň ýetmezçiligi bilen bagly dowam edýän kynçylyklaryň arasyna Azatlyk radiosynyň mardak habarçysy şäher ýerlerini agyz suw üçinçiliginiň sagatlaýyn ýola goýulýanyny habar berýärler. Şäher ýerlerine hojalyklary suw sagatlaýyn goýup berilýär. Hojalyklarda 1-6-9 aralygyna we giýjelen 6-10 aralygyna suw akýar. Ýaşaýjylar öýlerini uly gowrumly gaplarda suw doldurup goýýarlar. Üstesine hojalyklary ýeberilýän suwlarda xlorun iýsi bar diýip Marynyň şäher ýaşaýjylary Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdiler.